Işiňe gelmese ağzyňy şagal bilen ikiňe men tursuma sokasylar. Işiňe gelmese hem beçeme deýesler. E karaktersizler. Men bilen, men bilen urşsaňyzlar a ýüregiň bolsa iki kişi etsin boly. Men bilen urşsaňyzlar a beçeme ýa-da tursumyň içine ağzyňyzlar sokmaňlardany. Barmy ýüregiň ikiňem? Hı? E haramzada kila kila kasyak bilen videolaryň ortalykda aýlanyp ýürepdi ey bariga blet. Maňam bir zat topsan. Hı? E şagal blet seni seni kim adam etdi? Hı? Seni kim adam etdi? Birinji men, soň Farhat, indiyam studentin ýanynda aýlanyp ýürepsene. Sen waşe tanalmytdyň-ow, sen hemişe arka planda, arka planda birteleriniň populýarnostyndan peýdalanyp ýören adam-ow. Seni TikToka sokan men. Haly bir günem meniň YouTube kanalym ulanyp ýörepsen, eý süplük, konçennyý. Hü?